Uzağa çeken dımışlıktan soň resmi Aşgabat ýurdun ilat sany barada ilkinji gezek anyk san aýtdy. Türkmen häkimetleri ýurdun ilat sanynyň 6,12 million adamdan gowrakdygyny aýdýar. Bu barada öňümizdäki dekabrda Türkmenistanyň beýtaraplyk siýasatyna bagyşlanyp Aşgabatda geçiriljek halkara maslahatyň resmi web saýtyna aýdylýar. Türkmenistanyň uçdan tutma ilat ýazyby iň soňky sapar 2012-nji ýylyň dekabryna geçirildi. Ýöne Türkmen hökümeti aradan geçen 8 ýylyň dowamyna munyň netijelerini asla aýan etmän geldi. Halkara gurumalaryň hasabatlaryna da Türkmenistanyň ilatynyň sany barada dürli sanlar berilýär. BMG'nyň durmuş ykdysady meseleleri boýunça departamentiniň dünýä ilaty boýunça 2019-njy ýyl üçin çap eden hasabatynda Türkmenistanyň ilatynyň sany 5,9 million adam diýip çak edilýär. Hasabatdan ma'lum boluşuna göre bu sanlar Türkmenistanyň 1995-nji ýylda geçirilen ilat ýazybynyň netijeleri esasyna taýýarlanypdyr. Ýurt içinde ynamdar bir çeşmämiziň 21-nji ýanwarda azatlygy anonim şertlerde gurrun bermegine göre 2019-njy ýylda halkara gurumalaryň biri dünýäniň ilat sany boýunça geçirilýän halkara barlygyň çäklerini Türkmenistana baryp Türkmen hökümetinden ýurdun ilat sany barada resmi maglumat sorapdyr. Ýöne halkara ekspertler toparyny bu maglumat eli yeterli edilmedi diýip çeşme aýdýar. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli azatlyk guramanyň adyny aýtmakdan saklanýar. Birleşen Ştatlaryň Merkezi Aňtow agentliginiň resmi web saýtyna görä Türkmenistanyň ilat sany 5,4 million adam töweregini. Ýöne agentligiň saýtyna bu görkeziji bilen bagly goşmaça bellik girdilipdir. Käbir çeşmeler Türkmenistanyň ilatynyň sanyny degişli eli yeterli çaklamalardan onuň 1-2 million adam töweregi azygyny aýdýar. Soňky 10 ýylyň dowamyna giň gerimli emigrasiýa sebäpli diýip Amerikan Aňtow urlugynyň web saýtyna aýdylýar. Ýa-da maýyň aýagyny azatlygyň döwlet edaralaryna çeşmeleri Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komitetine geçirilen ýapyk barlyklara salgylanyp 2008-2018-nji ýyllar aralygynda 1,9 milliony golay Türkmenistanlynyň hemişelik esasy ýurdun daşyna emigrasiýa çykanyny habar berdi. Türkmenistanyň netijeleri ma'lum edilen ilat ýa-da bu iň soňky gezek 1995-nji ýylda geçirilipdi. Şonda ýurdun çägine 4,481 million adam ýaşaýanlygy barada maglumat berilipdi. Nobatdaky uçdan tutma ilat ýazyby 2022-nji ýylda geçiriler.